daşy sıynyrar. Akwalyň oýansa, döwlet ýar bolsa, daga azy ursaň, daşy sıynyrar. Täleýiň ters gelse, bagtyň şor bolsa, paluda diýen aş, dişi sıynyrar. Ajalyňdan gorkup girseň ummana, gorkudan ne peýda, gidejek jana, ömrüň ahyry bolup, dolsa peýmana, haş-haşyň samany, başy sıynyrar. Bar sözüne gulak goýul bilenin, ahir hiç yere yetmez yalanın, ömür sal artar, alkış alanın, gargyş galynyrmaz, ýaşy sıynyrar. Akylyň sözüne köňül söýüner, akmaň işine zehin käýiner, muhannes giň ýerde akyl saýynar, dar ýerde akyly huşy sıynyrar. Magtym uly çölle geden naşyny, bilik sorma, köp sürdü diýip ýaşyny, dar meclisse dolu versen käşini, aşyn iye bilmez, käşi sıynyrar.